Geçen hepde ABŞ'nın deniz güýçleri Umman aýlarynda Irana degişli balıkçı gemisini Yemene içi dolu partlayıcı maddalar gaçyryp geçirýärkä tutdy. Gemiden çıkan partlayıcı maddalaryň Türkmenistana degişli bolandygyny ABŞ'nın deniz güýçleri 5-nji flotu habar berdi. Tutulan 70 tonna ammonium prochlorit ve 100 tonna karbamid dökünleri haltasında Türkmenistan'da öndürüle diýilen ýazgylary görkezilen suratlary paýlaşan Admiral Brad Cooper bu ýerdäki partlaýjylardan köp sanly orta menzilli balistik raketalar üçin ýarňyç we olaryň partlaýjy böleklerini ýasap bolýar diýip belledi. Bu partlaýjy madda Ýemendäki ekstremist topory bolan Hosis adly militant toporuna gidýändiginiň aşagy çizildi. Iranyň hem bu topory köp ýyllardan bäri ýara bilen üpçün edýändigi bilinýär. Iranyň şu gömekdeş gatnaşyklar sebäpli halkara derejesinde sanksiýalar bilen jazalandyrylypdy. Iran bilen söwda işleriniň geçirilmegi SWIFT pul gatnaşyklary sistemasyndan çykarylmagy we şu gömekdeş bir näçe sanksiýalar bilen ýüzleşipdi. Ýagny Iran bilen söwda işler geçirmedinden öňürti iki ýerek pikirlenmeli hale getirilipdi. Buňa garabazdan Türkmenistan Irana satylmagy gadagan bolan partlaýjy maddalar satandygy ortaga çykdy. Şeýlelik bilen halkara derejesinde kabul edilen sanksiýalara garşy çykyp, Iran bilen gizlin söwda işine girendigi dünýä ma'lum boldy. Netijede mundan beýlek Türkmenistan halkara derejesinde terrora hyzmat edýän ýurtlar arasynda girmegi gaty ähtimal bolup görünýär. Ele geçirilen partlaýjy maddalar suwtnamy hökmünde görkezen ABŞ deniz güýçleri maglumatlary Birleşen Milletlere de iýerendigi aýdylýar. Indi diňe wagtyň geçmegi bilen näme kararyň alynjagyna garaşmak galýar.